Ähligine salam mehriban dostlar. Her gün milyonlarca insanlar bir yurtdan başka yurda gidip gelýärler. Uçorlar sizin iň ynamdar ýol ulygyňyzdyr. Dünýäniň aňyr ucundaky ýurda sizi bir neçe sagatyň dowamında eltip bilýär. Bu videomda sizlere gökýüzüniň iň uly demir kuşlary hakynda video taýýanladyk. Videonu halasaňyz like basmagy, bize goşulmak isteseňiz agda bolup bilersiňiz. 1909 Bayreuth 9. Uçorun oylap tapıcalary Oliver ve Wilbur Wright doğanlarıdır. Bu iki adam 1903-nji ýylda uçoru oylap tapýarlar. Olar özleriniň oylap tapan uçorlarynda ilkinji uçan adamlardır. Asmanda 12 sekundlap uçup 120 metre çenli uçup bilipdirler ve aşağı düşende aňsatlyk bilen gowunypdyrlar. Wright doğanlar taryhda ilkinji gezek uçan adamlardır. Uçorlar ýyl geçdikçe gowlaşmana dowam etdi. Boeing 247. Häzirki döwrümizde bilişimiz ýaly Boeing uçar kompaniýasynyň ilkinji uçary bolan Boeing 247 ýürüýte turizm niýetinde 1933-nji ýylda hyzmata başlatyldy. Bu uçar Amerika tarapyndan çykaryldy. Uçaryň içine 10 adam sygyp bilýärdi we ol döwürde iň bay adamlar üçin hyzmat etmäne başlady. Iň köp uçan wagty bolsa 14 sagat boldy. Larjet 1963. Uçar tarihi gün geçdikçe ulalmana başladı ve günümüzde çenli, täze we güýçli uçarlar çykmana dowam edýär. 1963-nji ýylda ilkinji gezek bay adamlaryň hem satyn alyp biljegi hususy uçarlary çykaryldy. Aslında Larjet tez we ulanışly bolany üçin başga bir niýet üçin çykarylypdy. Bu uçarlardan biri 4 sanysy çykaryldy. İçine iň köp 6 adam sygyp bilýärdi. Son döwürlerde bu uçardan satın alan adamların köpsi bay adamlar bolupdyr. Delta Airways. Amerikanyň howa ýolu kompaniýasy bolan Delta 1924-nji ýylda guruldy. Delta Airways günümizde çenli dünýämiziň 326 tapawutly ýerlerinden her gün 100 miňlerçe insanlara hyzmat edip gelýär. Bu kompaniýanyň aýryçynlygy günümizde çenli bolan uçuşlarda bir gezek hem helakçylyga duçar bolmaýşydyr. Bu uçuşlar dünýäniň iň ynamdar howa ýolu diýilip ady gadandy we günümizde çenli bu ady elinde tutup gelýär. Videonun sonuna çenli maňa hemra bolup görüňiz üçin size minnetdar. Videonu halan bolsaňyz like basmagy, bize goşulmak isteseňiz agda bolup bilersiňiz. Sag bolun.